Salam izleyiciler. Salam Sapar ağa. Komşunuz. Salam Abdurrahman. Bağımısın, kovmuşsun. Yine zatlardan yaşlar novata dur ya. Men çıkacak her hepte. Size novatam gelen yok. Oo. Size arka plan atyalar. Ben şu gün sizi gürledeyin deyip çağırdım. Gat kova diyen. Bir yerik atyan olsanız oluyor. Yoksa size novat gelen yok da. Men çıkacak deyip urşe diyorlar her hepte. Durun bir gürledi valayın Sapar ağan deyip bugün yiğitlerden novat aldım özüm. Gat kova dipsin. Sapar ağa Buyur. näme gürleşeli? Ya. Ben neme sana ben kellemde köpten beri o men rahat ediyen bir fikirler, nemeler var. O şu arada gurrun edeli. O başarsak. Onu biz ikimiz düşündürüp bilmez mi yönü fikrimizi cemlep aydıp biler. Onun iyileşlemeden o doğruları olsa doğrularını verirler, karşılığı olsa onaydarlar, doğru olsa onaydarlar. Ben neme Türkmenistan'a seyredip o kavırdatlarını analiz ediyse doğrulayıp analiz bizim yapımız doğu genetik ölen geçiptir mi, su ölen geçiptir mi ya da oku durmuş kıyınçılıklar bilen geçiptir mi bir sorgulama nemesi kalıptır, karam sonum giden ok. O meni doğrusunu aytsam rahatı diye tevavi bir cemiyet öz üstünde neyle oyun oynayanını bilmen o şon pidası olup yani dengde taşlanan neme kenara çıkacak olup çıkıp bilmen şeydip öğreniyalak yağdaydı şonu sebeplerini demettik de biraz şon üstünde çay soğuttum diyemem. Oluyor. Şu at gelen yerime yani Türkmenistan'ın yetiştim birilen adamla o ağlarından dillerinden o eşleyen dağıtında fikirlerini, fikir edişlerini yine diyenler bu tütlük bizim koyup kaydan Türkmenistan'ımızda da yok da adamdan yani nemeti 50 yıl mı 100 yıl mı iyi de denli metemelim o bana görünüyor. O size görünmeyen olmamı mümkün. İçinde geçiyorsan görünmeyen olmalı. Doğru. Bunun büyük sebepleri olmalı. Bunu niyat etti, Berdi Muhammed etti diğerler oluyor. Bir adamın, iki adamın cemiyeti beydip bileceğine inanmak kıyın. Evet, elbette olumum koşandı. Ağırdır, bağdır, olun yönü, bir splaşın oynama olanı. Baştan yokarak hem meceti şeyle olur da bu büyük bir sebepleri olmalı. Yalan var da aydı şu deme tema yetip bilmedik de yolunu yalan geliyor. O sonum ne floryalak neticenem görüyoruz. Bu da atlan demeti men fikrimçe bilim bilen veriliyor. Büyüktü. Baştan bunun yani bilim veren adamlar var. Yani Moğol'dan tut Moğol'umla çenli bir akıl, maslahat, bilim, bilgi veren adamlar bir tiyla oyulup bir hormatlanyan
ulun mertebe çıkarılan adamlar bolmalylar. Ýöne şolun eli bilen tertine dilse gaterbet bolýan eken. Jemgyýeti ýok edýän ekenler. Bunu nemetmek üçin biz käbir zatlary mysal getireýin. Döwletiň näme, hökümetiň nämedigini Türkmen jemgyýeti düýne bilen ok eken. Men 4 ýyl mundan bu gaty geň aldym. O näýle? Hemme da döwlet diýerler. Hökümete de döwlet, döwlete de döwlet. Bu zatlar üýtgeçik zatlar. Bunu ýeki daşynda gelip görenler däl. Döwletiň başyndaky adamlar bilen. Hökümetde biz hökümet diýip gören adamlara bu zatlara düşünmeýän bolmaly. Sebäbi hiç ýerde demediler nokta. Beýdip splasnoy aklumumy körlük nerden gelýär? Birden toğra mı çıktı? Sapara şu kime sorasanız hökümet işinde işleyen diýere. Bu körlük nerden gelýär? Bu bir nemani, meselani gozgolmak üçin bir gizicik neme de. 30 ýyl Turkmenistan garaşsyz diýilýär. 30 ýylyň içinde bir bilermen ya bir profesional tarihçi bolsun, dilçi bolsun, iqtisadiyatçı bolsun ya da başka hünerlen iyet bolsun, şolong ekrana çıkıp bir zatlar düşündürenli, bir zatlar barada pikir alşanly görüp müdüňiz? Bira taňa toğra. Hiç nemedem yok, tapam yok o taýda. Köp zat bilen gyzyklandym. Internetten gözläp gördüm maglumat. Ine şu zat barada bir bilgelaýyn özüme, bir boş wagtymy gowy degerlendireýin diýip bir zatlar gözleýän. Türkmen dilinde hiç maglumat yok, material yok. Näçe tane ýokary okujaý bar Türkmenistanda? Bilýärmi? Aýdaýyn häzir onu 23 sany ýokary okujaý bar diýer. Kim? Türkmen portalynyň berýän maglumatyna görä. 23 sany ýokary okujaý bar diýer. Ýöne nemedik gördüm, soraşdyryp gördüm, 24 eken. Birine ätlep geçipdir. 19 sanysy raýat ýokary okujaýlary diýer. 5 sanysy harby ýokary okujaýlary diýer. Indi näçe müň adam okuyandyr diýer. 24 ýokary okujaýynda. Olaryň köpsünde bir maglumat berilen ýok, näçe okuwçy, näçe student okadyp bilýänligine. Ýöne ortaça san bilen çyksak 2000 diýe ýyllyk okuwçy okadyp bilýän nemesi 2000 diýe bir universitetiň. 2015'e köpeltdim, 5 ýyl okuyan oldu. 10 000 bolýar da. Şeyler ortaça şeylerek okap gören studentler nemesi sany. Doğru. Onam 24'e köpeltdim näçe bolýar? 240 000 şeyler mi? Aritmetikten. Inni 240 000 yaş zehirler azələ. Çeyrek milyon. 4-5 milyonluk Türkmenistan üçün katı uly rakam. Ne fikrimçe. Şu doğru idare ediyen adamlar köpüsünün vazifetinden başka ilmi ya da profesyonel atlara molýada. Birine profesör diýerler, birine doçent diýerler. Yine birine kandidat diýerler.
ılımlaryň kandidaty, käbirine ılımlaryň doktor diýerler, käbirine akademik diýerler. Bunun her institutda paýlap çykdan ortaça hersinden bir 100 sanaga çykmaly bulan adından. Onun yani köpeldiýän bolun 2400 ay yani galtukly, nemeli, kravatly, saçları aralan, prişot edilen, kastumluca adamlar. Şolong birinin ekrandan bir bilgi paylaşanlığı, berenli ya düşündürenli ya bir bilgi var arada. Gurrun eden yerine kabat gelin dersiniz. Yok. Hiç. Aytdy mı? Maglumat gözledim hiç birini görmedim. Sebäplerini soraly. Murat. Sebäbi näme? O kadagan mı? O kadagan bolup biler. O ýöne kadagan bolaýanda da sen bilgiň bar bolsa bir ýerde. O bilgini 10 adamdan 2'si 3'ü saklap biler. Ýöne 7'si 8'i 6'sı bir ýerde bilgisini paýlaşýar. Men bana da kadagan bilgim paýlaşýar. O şu bildiral ýan adamyň o şolar ýalyk bir demeti bolýandyr. Dürtküsi. O paýlaş diýip sebäbi özüň samarizasiýa diýilýär. Türkmençe köp nemelerimiz ýok, pikirlerimiz. O adam özüni bir takmin etmesi üçin gerekde. O men ýa-ni bir şöhrat gazana inip ekrana çykyp göremem. Ya da bir zat gazana inip demedem o. Öňe bilgimi, o bir grajdanlyk borçum adam bir watanyň o evlaty, çagaty o bizi dünya getiripdir, ekläpdir, saklapdir, yetiştiripdir. O biziň borçumuz var diýilen ýalyk bir milletiň öňünde. Adamda şolar ýalyk bir dürtki bolýar. O men näşeýle bilem ok beýleklerde. O dürtkiler ýok bolmagy mümkin. Şoň üçin bulardan biri ýarym çykmadylar. Ýalňyşy bolmasa çykmady. Ýöne çykan ýeri ýok da. Geň ýeri şutaý. Şimdi bunu korkudan diýdik, golün ýok korkudan. Yani bu bilgi yok. Şolong hiç birine yani elementar yani döwletiň näme, hökümetiň näme diýini bilme derejesinde bilgi ýok da. O galan profesional nemelere beýlede durdy. Korku diýdiňiz. Oňa bolmasy mümkin näl, sebäbi bilgi almagy altyapy gerek da. Doğru. Ya literatura. Ya yurdum 30 yıl yap. O ne şolong içinden biri çıkıp islendik rektör boldun, prorektör boldun, mawlum boldun. O biziň çağalara bilgi vermäge mümkinçiligimiz ýok. Ya da çäkli şu kemçilikler var, yetmezlikler var. Şoň üçin berip bilemiz ok. O diýilen ýalyk neme de ýok da. Depki. Nämäniň ýöne bu başga bir nemesi var. Ýani 240 000 genç adam bunu ýöne bir 240 000 bir tan bilen demet geçmelerdir. Bir döwletiň, ýurduň geleceği. Olong yani 240 000 her birinin öz geleceği, yani hem öz geleceği hem bir ýurdun, toplumyň, bir jemgyýetiň geleceği. O insan resurslar diýil ýa-da. O insan resurslaryň o verimliligi, o kalitetine bağlı hilinde. O hilem yani bilgi, bilim olmalı.
Bular berme mümkünçülükleri yok. Şoňa men gatynan ýan, men ýalňyşan bolsam, çıkıp istemlik reaktör bolsun, başga bolsun, redawoy ýön student bolsun tapawdy ýokdur. Nemetini aýdyp biler. Biz söz hakan berer. Bizim yüzümüzde de durup aýdyp biler. Ýalňyşan ýerimiz bolsa boýnalar. Türkmenistan'a bilim verme nemeti mümkünçülüğü yok. Şu zatları şeydi iyiliği de getirlep koyan oluyor. Yani Türkmenistan daşından ne aylap görünenlerini içindekiler bilenlerdirler. Bir de ne aylap görünenlerini açacak olayın. Yani magazинlere varanızda haridal yanıtınız. Kanterban bir başka bir yüzünde sorak kodun üstü dip yadilendi. Ya da yani Ulanyş Möhleti ya tarihi bir yıl, 2 yıl, 5 yıl Turkmenistan Şubat yani Ulanyş Möhleti Gutaran harida meňdiýeti. Umumy nemet. Onu kän taklaw bolany. Diýçe porsiýan bolsa porsiýan boly. Ýan dat bolsa ýanmaly, ýarlyan dat bolsa ýarylmaly. Onu ulanyp bolany, sebäbi ulantan adamyny öldürjek. Ne Türkmen bilim demeti şondan ibaret. Bu da şeyler zehirli elbet olun yönü gözüňe getirir ýalagan derler. Adamlarım yani Berdi Muhammed Ervet, Niyadov Ervet ol ogry bu dogry bilen deme toýýarlar. Buna ben pikirimçe bilerek diýerler. Berdi Muhammed oglan. Owadan çıkıp şähere gelmedi oglan. Ýolda galan. 60 börsünden demetinden, başy tört börsünden hem de görünüp durdy bu zatda. Çok akıllı bilen Türkmenistan'a yamanlyk etdiğinde däm edip biler öýdýär. Bir maşyn sürýän bolsa ikisini sürer. Doğru. Ben utrýarym aýdýarna ýöne şeylerek demeti var. Ýöne yani 240 bin genci ýaşy dehilli bolmaly demeni. Yani aklını, bilimini, demetini, yani beynisini köröldüp pul kazanýan adamlar. Olar pul kazanýarlar. Siz üniversiteden näçe durýandy bilýäňde. Şunu bilmeýänem ýok bu kan. Splaşnoy. Hemme paralel. Bir boğdur eylek verwetdi diýen ýalagym derler. 100%. 100% bolmasa otak barwam bolany. Indi şu para alýan adamlar, rektörler, prorektörler, dekanlar, ýene muallimler. Şolar ýa-ni şu ýaşlara nähilek arasy adam bolmalygyny, peýdar adam bolmalygyny ýuru diýerler. Juridik fakülteti ünsürin en gymmat näme 100 000 öçen ýetýär diýedi. Para ver, para al, okuwçy oku diýerler. Yani kanunyň nähile işlemeligini öwrü diýerler. Korrupsiýa garşy nähile görüşmeligini öwrü diýerler. Para alýan adam näde para alýanlar bilen göreşmeligini öwretýär. Inni siz bir şonu şu pulu berip şu taýda okap görün.
çağacıklan gözü bilen seyretip görün. Şu adamları nähile gözü bilen seyretmeli. Bu adamlar yani oğurluk ediye, yervesat ediye değil, bu adamlar bir milletin, bir toplumun geleceğini yok ediyorlar. Böyle satyalar, o muteden okur da, öyle diyorlar. Yani vatanın önünden başka yerlerden ödüyorlar da. Ne şulardan ulu dönük ya da halka zelelli adam gözlerini tapıp bilmeyen. O geleceğini yok. Ödem muteden okur. Görülüğün pulunu alıp ediyorlar da. Onun geleceği şu üniversiteler oturan adamın dünyanın hiçbir yerine iş tapayarak derler. Tabii bilim vermesi mümkün. Altyapısı olması ne edip versin? O yokluğunu biliyorlar. Yani o tayda kazanç var. Düşün devam ettirelim bu samsıgam saklarlı diyorlar da. O çareler bilen, demeler bilen. O tayak geldi de o samsıga da gelmeli. Devamlı o veriyor diyorlar. Şu at kıyırış böyle 10 yıl, 30 yıl kıyırıp öğrendirilir. Prezidente kıyırıyorlar. Bir reaktörün ağını tutanmam. Onun ağını bileyenim yoktur. Yönüp yankıp bu rüyalak bilim sistemisi bolonun bolmanı oğudur. O dem için bolmanı oğudur diyen ne seyredin İslamik toplumda bir 4-5% in olmanı 3% bir aktif sorgulayan bir akıl tevigatın öğüdü beriye. Sonra şu cemiyet son öldürmesi, yok etmesi, kasıp ya boğup yerin aşağına sokması onu öğüdü çıkıyor. O çıkman ölüp gidenlerin bolya bolun yönü köpüsü koğuş eritlerde açılıyor, gidiyor da. O cemiyetleri östüreyenim şolur. O hem de millette de var da. Bizim samsık millette öyle. Ne bulon ediyeni, yani bilim sistemasının, Turkmenistan bilim sistemasının ediyen nemeti, sol teviri, bulon dekani, son körül diyorlar. O 5 yılda bulon etçe ne diyorlar? Onun 5 yılının önünde de yeni bir 10 yıl var. Mekteplerim şöyle oraya. O geni olup doğan çağını, üniversite kutoriyansa, hiç tadı yaramaz yalan adam ediyorlar. Bu adamlar hiç tadı yaranı yok. Yalanın ne emediğinden bile yoktur da. Ben bu fikirlere niye nereden geldim deyip soru verirsin. Ben Türkmen'in Fulgadeniyan demeleri var da. Şimdi hüner diyeyin mi onu? Ya da nişe diyeyin mi? Yani Fulgadeniyan yerleri var da. Türme yağlık sadece. Türme biznesi diyeyin. 100 milyonla pul aylanıyor. O dünyanın niresinde var Floryalık biznes. Hiç. Floryalık biznes etme için Floryalık üniversitelerde okumaz. Başka yerden çıkıp böyle ne olur? O başka nirede var görkedin. Türmeden Türkmenistan'daki yalık biznes ediyor. Ya da yani siz tamoşun diyeniz mi ya da migratı diyeniz mi aeroportta oturan nemeler var. Pasport demesinden. Sonunun biznes etmeliğini o başka milletler düşünüp bilmeyendirler de. Türkmen ne diyen biznes o? Beylek bizneslerim şunlar. Ne Türkmenistan'ı öğünüm Türk deyip fulvalanma deyip ne sonra oraya alak demen emet. Onun anırtında ne var? Yadık geliyorlar bari. Türkiye'de yok var sonra oraya alaklar. Türklerim fulva uğrayalar. O kazanıp kolayan olsa kazanacaklar ha? Olaryň gowurgadan pul gazanyp görenden ýeren ýerini görem yok. Eden oktora Türkmenistan'a kalıp üniversite yok. O demez şu taydan geliyor.
Hop bular yankı niyetli dahiliyalarda. Ödem birinci klasa gidenin yalan bilen %100 oluyordu. Onu televizyondan da attan tuğruktan salarak demerek görüyordu. Onu regularını mektebe gidip başlatan günde oluyordu. O günde de 10 yıl olsa o günde 10 yıllap o çağda ne mi kalıyor? Ondan sonra bir olur 5 yılın bulun eline düşüyor. Ne? Özleri ýaly bir ahlaksız tayarlarlar. Başka ya da yok. Onun için ne yanlışıp normal adam olsun bu odan nepeden çıkarıyorlar. Biz sinet görüyorsa bütün adamlar bile 5 yıllar işleşiyor. O ara onun 5 yıl geçti ben Türkmenler bilen bir kontaktım nemem yok. Biz yani üniversitelere girmedik adamlar bile o işleş yetemem netice düşünceler arttı. Ödem Turkmenistan'ın şu Turkmenistan'ın içinde alıp olacak bilgiden esen bilgi alıyorlar. Onun da inanmasanız şu çıkarılan videoların içeriklerine seyrettiğiniz sizin ömrünüzde eşitmedik zatlarınızdır. Yani kulağınıza uğraşanına bu zatlar gününe bolup duran yalak gülüyor. O görün yeriniz yoktur. İndiden son ne oğlumlar da atlar çıkarıp başlarlar. Görürsün. O da yönü neme şu ürünleri bir yani karşı kontr priyom deniyalak nemetmeli. Bunun ediyen dastları şu yani paralel nemetmeli. Ne eylem olsun? Çare geçirmeli. O şunun için bu da atlara düşünmek için bir hakikat bilen ne lazım orada yüzleşmelidir. Onun bunu öğrenimseniz, düşünenseniz bunu çözüp bilerdiniz. Başkaça yani bu cemiyeti düzeltme demesi katı kıyındır. O bilmeyen diğerini koyman, o ketelim becerip polyanlardır, bilmeyen işin edip neticede alıp polyanlardır. Edelerini. O düğünü çendi. Ben drone yerim şu üniversiteler bilim sisteması. Ondan aşağıda da olmağı mümkün. Onu yetsek son yeter. Şu an götürün dememiz. Son için da şu reaktörlerin emelen yani yukarı uzayların değil. Malum ehli şolun personaline ediyen cinayetleri men fikrimce bilem ok yanlışan olsa baydarsanız bir mün tanak Kurvanlığı ya da mün tanak niyaduftan katken deleri diyorlar. Ödem aşağılık diyorlar da diline çolar yalağım derler. Bu taşından bu şeyler iğrenci görünenliğinden haberleri yok olmağa çemeli tabii kattıklarını timarlap Ulalaşıp yer yerlerde. Ulalaşıp bilecek değil saparağa. Özlerin farkında olmalı. Devlet sırrı alı bu reaktörlerin adlarını gizlek gelýärler 2013 yıldan beri. Özlerem bilýän bolmaly şu edýän işlerin dogry däldigini. Onun ocağa diğerlerini bilýärler. O sessiz demesiz olmalı, yapık olmalı. Dünýäni edýän diýanlarynyň meşhurny ölçäp bilmeýän bolmaklary mümkin dip demedýänler. Dogry. Oňa beýin gerek. Ondan soňra ahlak gerek şu zady boyun almak üçin.
Bir ay yazıptır. Biz düşünýäs agam ýaşuly sizin adamlaryňyzam düşünýär. Halk düşünmese näme etmeli? Halk düşünmese ýurdu öldüp bolmada diýe. Esen Men düşünýän bolsam, olam düşünýän bolsa, halk diýene üçünji bir kişimike? o sen hem birine düşündürürsün. O bir de düşündürüp otur şu an. Halk diýende bir üçünji bir gaýry bir zat myka diýip düşünýän bolmak mümkin. Demi Abdurrahman bu ýöne halkyň göze uranşyp yani şeyle bolmaly diýip hata berip o her ýyl yani abituriyentler sezonu başlaýar. Owa. Onu her kim ılgap şu çağasyny tanış tapıp pul tapıp okuw saljak. Tanış tapmak däl indi. Sapar ağa hem kim ýurdun daşyna çykdy, tersine boldy. Tanışlar okajak adam tapmak üçin aýlanýar. O derece etdi diye. Owa. Arzan baha yerleştirip berjek diýe. Bahalaryny biz nemede oturmaly? Ýurtdaşlar kommentariýada ýazarlar, özleri bilýändir. Günde işitip ýören zatlary. Indi tanışlar okajak adam ýokmu diýip gözläp ýör. O deme bundan bir çıkarmalı neticeler var da. Birinciden o bu yaşlara haypımız geliyor. Nefsimiz ağrıyor. Olon ömür koyuyor da. Hakikaten ömür koyuyor. Türkmenistan'ın yukarı kuzaylarını kurtarıp dünyanın hiçbir yerine kârı boyunca hiç saat nemedir yalaktar. Ya yamaşkanı okutmalı. O da kelleti nemetmedik oldu. Okuyu var oldu. Deme diyenler bağdır. O yönü Türkmenistan'da kâr hüner yoktur. Edil şuat Türkmenistan'ı yani kadroyla mevlen komplikte vaat edecek diysen adam yoktur. Tapmazsa. Yani şu an ben güveye çıkbilyen. Yok. Yani 30 yıllar şu reaktörlerin, institutlerin eden hizmeti halkına. Yok. Türkmenistan'da yani devlet demetinde profesyonel işlet bilecek. Kârli, hünerli adamlar yok. Son için bankam yoktur. O beylekli atlarım yoktur. O hem medat korku, ürkü, yalan, dolan. Türkmenistan'ın yani devlet var. Türkmenistan devleti. Yani fasadı var. İçi boş. Devlet aralarının cahil var. Fasatlı. İçi boş. Ya içinde adam giyip çıkıp da olur adam bolonu bilen. O prezidentin de mi adam? Hatırlamıyorum. Bollu del. Nime bir kommentariýa gelipdir. Ulanyş Möhleti Gutaran önümleri Ulanyş Möhletini täzelep satýarlar diýe. Onun hemmetini satıp bolonok birini aşağı düşürýär, birini öldürýär, birini kefen edýär. Şoňa mysal edip häzirki oýnalýan sahnalary nim etmeli-de? Täzelep, durkun täzelep, owadanlap görkezýärler. Ine bizde bar diýip fasat kurýanlar. Yo, öýlerim noklar, bu zatlara yani devlet diýilýän kuruluş yani hökümet däldir. Düşünmeýänleriniň subutnamasda. O devletde yani kuruluşlar vardır. Olar institutlar diýilýär, devlet institutları. O devlet edýän şolardyr. O da 50 ýyllyk, 100 ýyllyk öňünden hemme zady demedip o ýyllar o ýörýän neme. O hökümetler 4 ýyl bolsa 4 ýyl gelýär, gidýär. O 5 ýyl bolsa 5 ýyllyk o saýlawlar bilen gelip gidip öz wezipesini ýerine ýetirip çalyşyp duran burada. Onu gelen son gitmeliler mi öden oklar?
Onu şu bilmeyenlerin sebep demekte. O devlet institutlarım, o ben doğum kıydım, ya oğlum, tanışım, yöredir, stay pullu getiriyen o institut otaydı bilir. Turkmenistan'ı, o 30 yılın içinde ne ettiler olur? O ne cehaletin, o nemeti, görünüp duran, gözüme dürtülüp duran nemeti. Ne bunu soğuğda olan neme deyip aydiyanın nemeti, ben öňem kän düşündürjek boldum, düşündürüp bilen näler? Sovet Soýuzy, Sovet sistemati Möhletini bitirdi. Soğuğu 91-nji ýylda boldy. 1991-nji ýylda boldy. Ondan aňyk ulanyň taryhy eýen bitdi. Şoň üçin biz reformalar, ykdysady reforma, onun tiyatr reforma, bilim reformasam gerekdiğine nemelerden çıkýardy. Bu bilim reforması geçirmeyen Türkmenistan hiç wagt edenenden kalıpjak manatı yok. Sebebi önümçülük bolmaly. Kär hüner bildiği bolmaly. O zatlar bolman ten näýlek baý bolýar. Burnundan, sırtından gaz demit akıp duranam bolsa, şu wagtky bilim sistematy o sizin garyplygyňyzy üçin edip bilýär. Doğru. Onu betip otur. Onu görüp otursun. Özüňiz, eliňiz bilen barıp pulum berip, para berip, yalvarıp, yakaryp öz wagtyňdy özüňizi ýatyrarýarlak neme dilýär. Bu gaty bir tätin neme ýöne biziň döwlet başyna geçen adamlar döwlet derejesindäki düşünjeleri şeýlerek ol ýöne şoňa golky bererýarlak ýökerim tapylýan eken, o da azal eken. Ne käbir zatlar gaty geň görýäsiniz daşyndan, onu size demeder. Meclis diýmek bir döwletiň sütünü, iň esas sütünü bolýardy. O da yalan bolsa näýlek bolar? O meclis Türkmenistanyň islenlik döwleti. Kanun çıkarıp neme diýen kuruluş, hemme kuruluşyň üstünden. Şoň üçin milletvekilleri elleýilmezdir. O personalny pensionerdir, ýene bir zatdyr, hormat goýulýan iň ýokary neme. O da yalan bolsa, ýa-ni juridik fakultetde para alyp, o para almaly nemesini öwredilýän ýalyklar bu ben. Ha? Men hem şoňa güldüm-de. Onun halk matbuaty diýen, o da yalan. O maňa şolaň dogry zadyny görkezip bilýän adam ma bolsa görkezip berdim. Hökümet gitmeye belki de şonuň üçin garaşdyrýandyrlar. Hökümet gitmeýän bolsa diýmek döwletem şu diýip düşünýän bolmaklary mümkin. Yok, ni diýme, bu zatlar elmydama dowam edip bilen ok, Möhleti utordy, bu ýa-ni Ulanyş Möhleti utordy. Bundan agyryk her mündi giden bir betbagçylyk. Onu saklap bolan ýok, onu ulanyp bolan ýok. Onda näme etmeli muny? Aýry täzelemez, başga demesi ýok. Bulan özleri düşünüp gitse bu parahat yol bolýar-da. Parahat yol bilen düşünüşüp edildi diýip bolar. Bolmasa
halkdan beribet şulon çağalaryny bolur. O şonu yani döwlet hökümetiň nämedigini bilmän soňlar neme diýerler. Sen ömürlük gelende de sen ömrüň olur. Senin ömrüňden soňam sen nesiliň dowap etmeli. Yani tam takta turur diýär. Linç ederler. O ne ben şu reaktörlerin emelerim aýdanmyň neme. Tiňe gitjek geriniz ýokdur. O wat adyňy izlän bilen adamlar neme bir yerlerden çıkarmaz öýtmän. Siz bolmasaňyz ölüp giden soň çağalaň linç ederler. Nemedin Asadyň kaçışı bulara bir ders bolmalymkan diýende. Kaçanda Yok ders bolmaýar ýanky o da bulun jahilliginden. Onun näme üçin öýle diýdim? Asad kaçtı, boldy, özüni gurtardy diýeli. Ýöne onu goldaýanlar, onun işini edýänler, ayakçysy barysy o taýda kaldy. Halkyň eline düşdi barysy. Videolaryny gördük. Köçäniň ortasynda daşlany, haýsy tayaklany, haýsy urany, haý iç. O arkasyndaky galan çağalaryny aýdyşyňyz ýaly. Bolan zat çağalaryna bolýar. Özlerine haý kellesine bir daş bilen urup öldürdiler diýeli. Ýöne arkasyndaky çağalary näme eder halk? Oğlum ne paçat da ömürlük gelen demeleri hakikaten ölünce oturdu. Bu da ölünce oturmalı. Öyle halkım şu paçalığını kabul eden. Yani Türkmenistan'ın o derecede yok da bunu. Paça diyen yok. Diydice kod görünürken öyle diyor. O esas yok da. Yo altyapı var. Bütün emme yerlerden Respublika sözünü ayırtırıp geziyorlar bunlar. Yok o çağa bulun zahir oyunları yani diyeme Trogodnus'una giren ok. Ya onlardan ok. Valla. Ava. Kakasın. Ne hatem beter ne dedi Muhammed bu topar o çağa varken gıydı oğullarının çağaları o. Neyle kuluşulu. Men yazım çağatın alıp koyayım. O da gitmiyor. Ben niye gittim şöyle? O. Artık çoğuluğu isteyen mi? Bunun meter olmalı. Ola bir iki hemen bir kaptalı ol. Yani ortiyet cehit ortiyet yine sonra mekdeş demeleri kuyrukları var da. Kasvatalga demedir ýaly. Şurda otuyor. Ne hükümet bile döwletiň o tapawdyna şolong özleriniň düşmeýändiň tuğutnamasy üçin. O döwlet diýilen zat galýar. Ýöne içi boş bolsa galýan eken. Şu wagt içi boş da ýöne durandy. Terhedi var, demesi var. O dünýä kabul edipdir. Halktan ses çıkmayan olsa onda doğrudur diye. Yok, o halktan şu ses çıkan ok. Indi çıkar. O dün çıkan oktu. Bu çıkar, etti bundan bur çıkar. Doğru. Hatta neme hasavata çekýärler. Hani sizin bu taýda bu şun ýaly zat bolup dur, sizde näme onuň ýaly zat ýokmy näme diýip hasawat berip durlar. Her gün bolmasa her hepde gidip Birleşen Milletleriň nemesinde hasawat berip durlar götünderledip. Diýene bu ritüniň geçendigini bularym düşündi. Bilen ýartyndan aýtsam bir peýda da. Jemgyýet üçin ýa hitki hal bolýar. Onu çözme demedi. Ya bu beyle gidip bilen ok, gitme mümkünçülüğü yok. Buna anlatımı gelmese de normal bolýan yaşapıyorsunuz da. O Türkmenistan'ı terk eden bilenem bolan ok. O terk edilen yerlerken Türkmenistan'ın içinde de yani
içki nemede wada. Yani içki migrasy diýen ýaly burada oğullar boşak kaldı. O tebe iş yeri yok. İş yerin yokluğuna düýüp tebebi ne şol bilime, onun sağlığa, onun sosyal hizmetlara, göğürmel pulları, bular rezidensiýet alırlar, köşk alırlar, yene burada. Şo taýda ýöne uğramalı ýerler. Bu başka işlerde de düşünen oklar. Doğru. Onu oğullar boşak kalır. Ne Türkmenistan'ın bular yani umumy ykysady nemelerinden bilen oklar da. Sütünlerini dähili işleýän nemedi. Tabiat döwründe de ken şahs çıkarıp böreni yek tukçuk yaptı. O bulun döwründe de düýünden ýok. İň uly adam tany boýunça guruluş bilim tekdirdir. Siz Türkmenistan'da näçe mektebiň bardygyny, näçe mowlumyň bardygyny bilýärmi? Ýok. O doğurma boýunça näçe bolmalygyny gözüňe getirip görýärmi? Sizin ähli, öwrenimçilikli işleýän adamlaryň o nestetiniň kendi. Onu yani o nestet orada 10% bular näde beklemeli? Bular katma değer öndür beklemeli. Doğru. O da yok. Onu mu ayırdılar? O yerler hepsi bir iştir. Şu atları ayırsan takrar alır. Yani Pomodoro yakıp bilir. Bunun Pomodoro'nu alacak adam bulmalı. Uslu ne diyen lan? Bu alım gücü olmalı. O başka da adam edip bilir. Onu satın alacak. O yani işlep durun. Yani sen ağrımlı ölün. Yani medisine bile nemeğin ikisini koştuğun Türkmenistan'la son ikisini yarpılasan duruşuna işsizlik olur. Yıkar karandan yıkar. Bunun da adam şol. Elementar bunun da. O yerinizde yani banditler yapılıp börülün, parkliniklerin yapılıp börülün ne görmediniz mesela. Öyle şu belki Muhammed'in doğru ne yapılır mesela. O mekteplerde takra şeyini edip ağdalıp 9 yıl mı oluyor, o neyme gerek. Üniversitede 5 yıl neyme gerek, 2 yıl mı oluyor. O hem mesela yaşadınız mı? O da hem söylediler. Sonra vermeli pulu rezidensiýet alacak. Köwrüdenler ne ettiler bunu? O taýda yaşap öldüler adamlar. Ben şu taýda olalım. Yani Sovet adamları tamsıkmadı. Köwrüden howasyny gowdugyny. Şu taýda yaşadan nemediğini bilen oklar. Çağlar dinçaliyat Thomas. Bunlar beýle wasyöz ýöne nemelerinden bilen oklarda. Ödem ogry. Ödem göz görtel ogry, ödem gözü yüzü utanan nokta. Ne atam edip ýör at. Bir diýişiň ýerden aty bolup biler şondalar. Şoňa düşünen, şoňa akly eten nokta. Ogry ol. Ha biri taňa peşkeş berendir, onu bermeli haky ýok. Prezidente. Ogry kim ogurlanyny aýtdyr. O ýöne elementarna ödem günde demonstriýär diýip onu. Bunu ağa minip bunu mele minip Doğru. Onun registri nemede saklanýan ekene. O geldi käris aýdyp berdi. Aýtsyn şu nerden gelenini görkesin. O zatly düzgünü var. Yani institutlar diýen döwlet edýän şu guruluşlardyr. O zatlarda bulun havar hiç tadı yok. Yani ovadan çıkıp şehre yetmedi oğlan bloglar. Yani düşünceden bunlarla. Ahal-teki atı bir afçarkı ittel zattel ayna planydan aldım diýsen o taýda registri bara. Aýdyşyňyz ýaly görkezsin ana kimden aldy, nerden aldy.
göz görteli oğurluk edýän aýdyp biljek zadyň barmy diýip gülüp Yok gelýär. onu demonstrayım de diğer onun oğurlayıp adamları türme batıp görür. Türmeden boşadın diyen büyük sever. Bunlar aynat eretsinler. O kim görüyorlar? O ne diyemem ben o garip Katar yani soğutsuz dayhana bir zat düşündürecek ol nemetmemiz bir başka Polonya'nı ben boynu astıklı kastumlu o buna çoklu yine bir zatlı titullu adamlar var ne şöyle yani bilim eğitim nemetindeki adamlara o yüzlönütüm geliyor o men prezidente yüzlönüp görmem neme del onun için maymun ediyoruz onu biliyor o hayt boş o uğrayan da adından biliyorlar bunu tanıt edip adamlar çağlar çağıran emedip korlap o ardından yani o kozalyatip purnalyalar o purnalanından hiç olun o adamın ömrünü köydürüyor. Şonu devisin var no yaşlar o Turkmenistan'ın ya Krok uzaylarına o üstüne pul verseler varıp o 5 yılını yitirme ödünde devisin var. Olong size berip bilecek hiç tadı yok. Hiç tadı. Gaytam sizin tebii zekanız vardır. O şonu körüldürsünüz. Ediyenlerim şurada. Olmasa yani 100 yıl bundan Türkmen vardı. 200 yıl, 500 yıl bundan Sovatlarım üniversitesi yok da. Yani yaşap şu ünlere gelene. O demek tebii bir zekatı var buraya da. Ne Türkmen eğitim sistemi, yani bilim sistemi diye bu adam koyulmadık entek. O şu zekanı öldürüyor. Üstüne de adamlar kimliğini öldürüyor. O kimliğini yok diye de. Şartiyeti yok diyorlar. Yine birinci klastan üniversitede çenli bir normal Türkmenin şartiyetinin avat referalman kalması mümkün değil. Türkmenistan'ın eğitim sistemi şunu veriyor. Bu ayrılış değil mi? Böyle bunu biz düşünümde yok deyip demek ben. Siz pul için ediyorsunuz. Doğuncukla. Pul için halkının geleceğini yok ediyorsunuz. Birliğinde yani elinde arasında. Yekil birliğinde. Yani hükümetten aylık deyip alayan aylığını da paramtı eder. Tabii bilim veren yok. Beriyet deyip adamın vaktini alayan. Bilim vermeli, verecek denizde de mümkünçülüğü yok. O vermeli de zaten yok. Sizde bir zat bağ olan olsa, ekranda yani bir yerlerde çıkardı. Bizden bilirdik. Şu adam, şu kârin ustadı ya, şu kârin iyisiydi, şu kârin demedi. O çıkanların buraya zat yok, boş. İçeriği yok da. O hem bir fasadı var. Dine fasad. O fasad bilir. Yirak var artık. Fasadınıza ya aeroportumuz var. O fasadı var. Tam öyle düşün o. Sapara. Üniversitede var jurnal. Sapara. Bir fasada misal getireyim mi? Yine daşar yurtlarda şunyalı bir zat var. Men özüme bir hüner saylasam. Maşgalamda gürleşerin şöyle. Ne şunyalı hüner sayladım diye. Bolyağında araştır diye. Haysı üniversitede, haysı senin okuyacak bölümün, haysı neme avrayla şonları öğren diye, araştır diye. Bolya diyeyin menem şunyalı Turkmenistan'ın zadına gireyin. İnjiniyer ve Tekniki Ulaw Kommunikasiyalar Institutuna girdim. Yine şolarda haysı fakultetler var göreyin dedim. Fakultette kimler öğrediyendir, kimler muallim vardır, adı belli muallimler var mı deyip geldi. Girip gördüm diyeli. Şunyalı bu zat var diyeli.
Menem girdim, ulaglar fakulteti var eken diyen bolya bilgi alayın deyip girdim. O taýda da vefa edip yazılgıdy. Fasadyňam bir gowdy, owadanlygyny bir oňaryp goýup bolýar da. Bu fasadan bejerip bilenýär bular. Ödem gaty utanç bunu yani bilmeyen yok. 15-20 yıl mundan belki de köprek bolmagy mümkin bir Amerikan bir dostum var. Turkmenistan'da ulu bizde diye. O şu wagtlar. Soň aýryldy nemetdi. Ol gaty edenli adam ol adyny aýdyp durmaýyn nemetdi. Turkmenistan'da diye. O islenli adama diye $200 verdim diye vatanınız duruşuna zat diye. Reaktörün mollumun benemesi yok diye. $200 diye kenan derli. Ne diysen diye. Pul ver diye. Beyle derler diyen olun. Git gör diye. Bizim durumumuzda beyle zat yoktu. Bizim durumumuzda doldur yoktu. Gaty aýrylganç bir ýagdaý. O bu zatları biz agaram bolsa, kynam bolsa yüzleşmeli. Düşünüyorum aşmaly. İň ilki biz yani siyasi reforma da diýes bolun. O yani bilim reformasy şolong hiç birinden ketdel. Ýöne yani şu reformalaryň adyny tanak geçmälidi. O adamlaň bilgin emetiyeti nokdan Türkmenistanyň beren biliminiň derejesi şodur. Nämen düzetmeli diýene şonu sanamagy da nemesi ýok diýeňiz. Yok bilgi yok. O ne şu men özüm oturan ýalak men aýtmasam şunu aýtjak adam ýok kende. Ne? O aýdan adamım ýokdur. Siz eýleňde seyredip görün. O opozisyonerler, yani aktivistler, gaýryp böler zatlar diýensiňiz, onun ýöne bir tema boýunça neme diýenlerdir. O problema o wäktik gaýrýarlarda, wäň nirden gelýänini bilen okdur. Yani biletleri bilen ok. Ýöne bu başga bir nemesi var. Onam düýnüň bana bir neme iýerdiler. O demir dip biziň bir köňe tanışymyz bardy. Men onu öýde hakly çeýle tanamok. O Abdulkuly Üstad arada gurrun edipdir de neme. Aýdýanlary dogry şu demirin. O men enem salam boldum. O köpden bäri eşdemok. Men bu telefondan tanýan bir tapar gurleşipdik. O onun pul soradym näme onu näşirin bilmünün. Benim pulun ýerden almalygyny aýdyp berdim. O Moskvada pasportwa var. Halnada oturanlar. O men adımdan bar. O şunalak diýip aýt. Öz nemede diýdim. Şondan soň gitdi. De bir görmedim ben. Barıpdym, barmandym bunu bilemok. Oňa da demetmem. Näp aýdýany gaty dogry. Menden başga da düşünýän bar eken diýip mene degendim. Bolýan zatlaryň hemme jetip ýankyp kagabaň bir demesi bardyr. Orta şu adam daşary ýurtda ulanyp görendirler. O yani 5-nji koloniýa diýe adyna ýene bir zat diýe ýöne. Düýk nemet bu proxy diýen. Yani paralel ýapy. Yani sen apazitaner bolsaň sen alak biri ýene de bir apazitaner. Ýöne olaň apazitaner-de. Olar upravlad edýärler-de. O köpüsü şu deme düşýärler, o içinde nämedigini düşünmän çeýler. Olar ýalagysam ba arasynda ýöne proxy bu sebäplerini düşünüp doğraýarlar, onu raşfrawat edip beren. Türkmenistanyň hökümeti borçun demek diýdi. O apalites näme üçin bolmalylar? Mantıklı. Yo mantıklı derlen
formula şu da. Hmm. Ben Abdülkulü'nü birinci tapar öğrendim. Yani 93-94 yıllar olmalı. Tamam. Ben yanıma bizim ismen olup geldim. O üç tane o eyleklere tanıyan yanaklan hem de cennet o tanıyan. İçinde tanımayanım bana Abdülkulü. O business o. Özüm en becerem o beni şöyle yemeğin içine salmak için edilen oyunlar o kendi. Onu şu an düşünüyor. Şunun içinde biri kıban nemeti özüm zayadlı köpten beri lüplü agenturun nemeti. O bizim şun Moskva'da şun ofis kreyledik. Melik tarif diyorlar. O da yok yani tecelli. O tecelliğimiz. Tövbe şu an değil olma mümkün. Bizim yaşlarımızda. Abdülkulüf'ün çok nimeti. Moskva'da Abdülkulüf'ün şoförü şu. Şeyle bir soru geldi de. Siz aytdınız yine opozisyonerler şu zatları aytmayalar diňe wagt diýmeye bilýärler diýeniz. Ýöne şu nime bir giden işinden kovulan muallimler, zatlar, pedagoglar barda yurttaşynda işläp ýörenler. Şolaryň näme üçin ses çykan ýok? Bilem o kerkemin ki her tütlükdür olun ýöne. Köpüsü düşünýänem däldir. O da bolmagy mümkin. Olun ýanky Turkmenistanda ýa köp ýyllar bäri. Ýanky atyrsatyň selekte diýip aýtdy. Şol ýanky Sowet Soýuzynyň ýyllara toýnak atyp beren öwrem o bizi ýanky parti bilen ýalak derejede takladylar. O bilim demän bizem şondan onam ne bular konserwir dedip şo durkunam goýmadylar da. Şo taýda da bir sistemi bardy. O döwlet diýilen sistemiň ýani institutlaryň nemeti bilen işleýärler. Şonu ýok etdiler de. O sen ýok eden soň bir zat gurmala ýerine. Hiç adam gurman ýok diýerler de. Köp zat o bilýän eken adam. O inanmarsaňyz ben 3 ýyllap 1986-dan 89-ga çenli Sowet Soýuzy ýykylýança o bir pudogy iki tane adam olup bir gyýjagat Țăvrăvdin Nadia diýerler. Ýani Tatar bolan soň Țăvrăvdin bolýardy. Gowy akylly o adam doktor ýallaşmadan. Pudogy ýöretdik. O хлопкочистительный промышленности. Onu yani 80-nji ýyly Agroprom dip onu dargatdylar. O ýol başçylaryny kowdular, basdylar, sürgüni berdiler, garaz o pudog boşa dik koydular. O pudogum ýöne pudog derler. Türkmenistanyň iqtisadiýatynyň 35%. Kendim. İkram çıkardım. Biz hem minister, hem zam minister, hem kılavuzlar, hem snapjens, hem finansist, hem medat. 3 yıllap. Öyle şu 3 yılı ne statistika seyredip görseniz Türkmenistan'ın kudurlar. Şu pudo.
Ben näme üçin bunu aýdýan, ben özümde bir ütköşük başarjan nememdi aşansızca bolup aýdamok. Ýokurda koturanlarym, gaplarymyzdakym, üstümizdekilerim, ýa şol adyň önemliliğine, şo puwdok batsa, ähli Türkmenistanyň batýanlygyndan şo düşünjeleri ýok. Ödüm ýatym gelen nöwri şonlar. Bular bilen oklar. O bilgi ýok bularda. O bizi hem o iki adam demedi, benim üstümden 5 tane ugalonu iş açılan. Ödüm puwda öğretip. Ma aylık verenlerine de bir de bir vakante olsa o şoň aýlygyny berýärler. Men ştatly haspitanyada ödü yerimem ýok. Ýöne puwda ýöredi. Gaty aýrylganç bir zat dälmi? O 3 ýyllap. O bunu hiç dilim alamok, nemedemok, sebäbi ödüňi öpüp ýörün ýalak demem. Ýa-ni Gutaran programda işleyen adamlar olsa bilýändir. Bizim puwdyň işleyen adamlar hem bezet bilýändir. O 1 ýyllarla 3 ýyl. Tabii ýykylýança demek. Şular bilen ýykylman nirek gittin olur. Şular görüp şoýadyma düşýärdi. O ildeşler soraňyz bolsa ýazyberin. O benim ulady oturman siz sonra berin. O men başta Sapar agany gürletmek üçin çağırdım diýene bulara dinläp oturýarym. Sonra jogap faslydyr. Sonra beribelmeli. O sonra olmasa pul verin. O ana sizi şeýdip demetmeli. O ýa-ni näme ýyjak goluňyza berýäňiz. Ýa-ni gat boş diplom almaga. O 5 ýylyňyzy o şoňa harjaýaňyz. Özüm 100 000 pul berip girýäňiz. O bizim size bir zat ýögretjek bolýar. Bir de hiç zat bereň ýok. Sonra on bereň ýok. O ýöne ulanyp görmediler diýäň. İsat öğretmeyen diýäňiz weli öğretýän zatlaryny neme diýerler? Şunýaly hatar durup çäre geçirmegi öğretýärler. Olara nirde ulanjaklar bilmedim. Batır gaty elbetde adam. Bu bir adamyň şeýle bir zaýylýa bu zatlardan bilen habardary ýok da. O dünýäň ýeretinde şeýdilýär. Ona bir mysal bereýin. Demir gaty garaýdy. Ýok, ondan öňki neme? Natsist Germaniýasynda şunýaldy. O. Onuň soňunyň nire eltenini bilýäs. Adamlary şunýaly nadanlaşdyrmak prosesi diýede. O başga iş atdy. Yo bu ýanky informasiýadan ýanky mahrum etmek özi bir neme. Ya cemiyeti şeydip doğru degradirleştirdiler. O ödem yani bu baydan çekýän esasy neme ulanlan tütün yani institut yani bilim demeti. O ýasyrlan başlaýar nemedi. O başta gurrun edip başlamızda çağlar var arada. Sen gurrun edendin. Ýatlayan bolsaňyz. O 98% dünya gelýän canlar adam beýle bolan geýni bolup dogýar diýdi. Ýöne ýa-ni uniwersitet oturýança tertine urulýar. 98'ni neme de hatardan çıkarıp 1% neme de ýaly gulýardy. 10-15 ýyl bolmandy da hiç awat gutulmak nemesi ýok onuň. Ine mene Ýok, Türkmeni göreňde Tayland durandyr. Dünýäň niretinde bolsa da görünüp durandyr. Bu da bir aýlgan bir ikinji bir neme alyp barýar. Bir öz milletim diýip bir çekinji nemetini ýitirýär-de.
O bir yalan sözläp duran adama sen o nähilek bir duygu bilen neme dersin, yakınlaşarsın. O da rak durursun. Duruşu bilen yalan. O samimiyetin nämediginden bilen o. Onun ýagşylygyň, ýamanlygyň nämediginden bilmeliler. Onu bilen oklar. O eti näme boljak? O zatlar bilen hem nämeler ýok. Nä uğurlaryny, çağlaryny urşu alıp bölürler. Hiç çıkan olur. Yani şu üniversiteler, institutlar giden zatlar şu zatlar. Doğru. Uludan kiçisine çelle. Hem mesela şoň ýaly. Bu hayvanat da adam. Bu hayvanlar böyle yani bu itin gücücüğünü alacak bolup görüp. Onu yani in bir yani mehirli nemel korkulu nemel kepler var. Çok çağatını alacak bolyan aşağından bolup üstüne topulýar. No. Hiçbir jandar öz nemesine çağasyny al senki bolsun diýip bermez. Bizim üniversitetlerimizin, ýokary okuwçylarymyzyň o yetiştiren niyetili şu. Şu derecede bizim bilim dememizin demeti payı şunu %90'dır. Adından. Soru beripdirler. Näme üçin Türkmenistanda bilim adamı çıkmaya? Buları alak nemede ne bilim adam çıktın. Aýdyp oturýarsyň. Şular alak ýokary okuwçy var bolsa. O adam çıkmady. Bilim adam ne çıktı? İlk bilene dil yok. Diňe O dilden hem değil sistemi yani bilim sistemasına reformu edilmedi. Bu hükmanlığına düşünmek gerek de. Sen birinin kolonyasısın. O sözü aýdyp bilen oklar şunu için. O sen bilim sisteman, o Sovet sisteması ýalak. Bunu size düşündürür ýalak näme üçin Türkmen mektepleri, ort mekteplerden gowşak diýip men müň tapar. O yani dilimde tüý bitdi de. Siz düşündürecek bolýanlar. O Türkmen alan ok. Bu kolonyal demesi siz şu koloniya yeter ýalak. O taýda sizi tömürüp bolar ýalak. Uğrunaki döwlet dememiz var. Bilim sistemi. Şuna düşünen oklar. Siz yani Türkler müfredat diýerler. Näme diýerler? Bilim programmasında. Şonu okap görenüz barmy? Enatalar, moğolumlar ýa-da jemgyýet. O kidir dokument diýerler. Sen çağan geleceği nemesi. Yok, görenler. Türkiye'de açık çeşmelerde var. Hem berdi bu. O kidir diýerler. Sen bu çağanın ýa o geleceği. Onun bir moğolumyň üniversitetde bir moğolumyň leksiýasyny o dinläp gördüňizmi? Ekranda tartdy. O bir napar dinläp görüp. Görkezmeýäniň sebebi ýok. Yani adam ýüzüne tutarýarlyk zat ýok da. Bizim döwrümizde telçendi. Yani bilgili, nemeli, muallimler, nemeler. O kat telçendi. O bizim günümüzde orta uruşumuz ikidi. Biz Karagollukdan nemedem doktuk. Bilginin yokluğu için uruşyadık, neme diyedik. Indik sonra geçeyin mi? Hani? Sapar ağı diye. Adalet mi mühüm ya ahlak mı diye. Ahlakam mühüm, adaletim mühüm. Adalet bolmasa hiç tanıdım bolmuyor. O ahlak bolmasa da adalet bolmuyor da. Ahlaksız adam adaleti näme göre ölçer? Yok kanunlar yazılsa da demese de ahlak olmasa. Ahlak yok olsa ne üniversitet bilim vermeli. O tersine yani dehin koydurýarlar. Ahlak olmasa şeyle oluyor.
Ödem onu yani mecbur demeden neden oklar? Pul için diyorlar. O indongu da at verem dok bu pulun almalı diye oklar. Ha? Hem zat pul üçin. O bulur yalak sistemi. Bunu reform ederim diye oklar. Bu ses çıkan derler. Hiç birini. Ha, içinde yakın bir ahlaklı bir bağ olsa o bunu orta çıkarırdı, aydardı. O bir de yetirmezdi. O biz şunun içinde işlep bir yağdayını şunun alak. O karranı kurtanlarını besleyenlerden sebebi şilefi geliyor iyiydi. Kuyruğu vardı. Ödlerim ben Türkmenin bunca katılıp bilen katlığının kalındığını o köp vakitlap gelmedi. Yani bize yakın tanıyan oluy adamlar o şunu şeyden son o beyleklerden onun gene murmurlar lider ya da ben de aydıp ben yani iktisadi reform oyuncu institut açtık. Ana. O şu institut yani Turkmenistan için yani vacipliği ehli institutlar o şekilde de ullokanlar. O şunu rektör edip akademimiz vardı, pensionerdi. 𝐍𝐉𝐄𝐋𝐀𝐆𝐋𝐄𝐑. Onun ömrünü kalkoz başlık olup geçiren Yaşıl Vadi Akbarat Babayev şu atları 70 yaşlarında. Şunu yapıyorlar. Yani şu institut reformu o adam şunu alak. Onun ikisine yani o hocalık institutu akademiye birini rektör velikini prorektör edip diyorlar. Bunu institutum yapıyorlar. Reformanın terpekleri bilen siyiryalar. Gereğim diye nokta. O 𝐍𝐉𝐄𝐋𝐀𝐑 şu at yaşap göründür. Tohumla yaşandır. Hem salam aydiyan hem o yani canın olsa o karşılık o yapar yalan söylemedi in olmanla zat değil. Ne şol adamlar yani o tayda ne mi? O tay studentler 10-20 bin pulanlayan olsa ona da payı yetkendirler. Sesüyle çıkan o 5 yıl gayırıp bir adım tutken öyle. O küçük adamım değil. Onu yüzlerce, minlerce studentler yani elden geçendir. Oradan öte çıkan nokta. Yaşar Yusuf diye yani parağı bulur ne için bilimli adamlar yok diyorlar. Neyden korkarlar bulur diye. Yani bilimli adamlar yine şu ayda oturan atlan var. Sonra diyorlar. O yani bilim sisteminde reforma geçirildi. Yani institutun ya üniversitenin rektörü o 100 binlap milyonlap o pul kazanır. O bilimli adamlar olsa bu zatlarını görüyorum. Ben bu lokal bilimem yok. Yani şu zatlar görüp duran ben yani birazdan padişahımdan ben içkinemem o rahat koyun nokta. Şu zatları bu millete düşündür diye de bir yerde de. O ben borcumum değil, vazifemem değil. O indiden sonra bana gereğim değil belki de. O sizi yaşlara göre. Olurum o bir etmeliye. O bir etmeli var da ben doktorum var. O senem Türkmen olduydu. Ne hem Çinliydi. Hadi yat dedi, bir eder dedi. Var mı ödüğünü görürsün dedi. Olmasa da ölürsün dedi. Demet kıyır, demet görme diye de. Biraz Türkmen oldu ya.
Türkmen näýlek bolmaly? Ýap diýer. Bir eder. Ay, ağlamalı halımıza gülel diye. Şoň üçin ýanky ýaşlara ýüzlenesim gelýär. Ýa-da ýaşlar wagtyňyzy, zehiniňizi köýdürmäň. Doğru. Bu ýanky Möhleti geçen önümi bunu indi grafy ýüşürmeli. Oňa da size gerekdir. İn gerek demesi yaş hemme zat öňüňizde bu durşuna gidip bilmeýärdi. Barjak yeri ýok. Önümçülük ýok dursunlar. Önümçülük ýok. İşsizlik. Oğullar boşak galdy. Oğullar adam mertip bilmeýärdi. Bulan ýanky harabatyny dikeltmek antady iş däldir. Onuň sapara agýalak öňüm bet gören adamlar etdirjek bolýan. Baňa doktoruň aýdýanam biri eder diýär, senem ýat diýip türkmenler ýaly. Saparaga biz şonu hiç düşündirip bilmedik diýen men häzir. Bir sora geldi-de. Saparaga diýe Turkmenistan ýokary okuw jaýlaryna öz bilim bilen girýänlerem bar. Şolar barada da aýdaý diýe. O bilimiň sen o sana bilim bolup görnýändir. Saparaga şuňa soraglara gülsem hasap eden ýok diýe-de. Sen bilimiň bilen gireňde de o taýda sana bilim berilen o. Doğru. Sen 5 ýylyň gidirýän, 5 ýylyň. İň dehinli, iň ýanky produktiwni, ýanky öndürjülükli bir siz üçin altyna degen wagtyňyzy ýitirýäňiz. 5 ýyl. O ýöni ýitirmedi de. Sizin ýanky tebiği zekaňyz bar. Ýanky genetik bir potensiýalyňyz bardyr. Şonu körür diýerler. O taýdan siz nähilek näme bolup çykýanyňyzy bileňiz. Tabii içinde ýanky guruwakkan soğuk salyp ýuwaşdan gyzdyrylşy alak gyzdyrylýar-da. Guruwakka çykmam bilen o. O siz şey diýerler. O öz demesi bilen bu adamlar 2 tane adam ya 100 tane adam bolup biler alın 900 tane. Ýyllyk 2000 diýse, şonuň 1% öz bilim bilen girdi diýsek. O taýda da bilim däl biri ýanky batyş edendir, yemedendir, ýani pul berenlerdir da bilim bol. Kommentariýada şoň ýaly ýazypdyrda. Menem şoň ýaly dowam etýän. Girip biler, aýdyşyňyz ýaly bir neme plan bardyr. Plan doldurmak üçin hem pulsuz gelsenem alal diýip içeri alandyrlar. Ýöne şu aýdyşyňyz ýaly baryp okap ýörende iş saat koşulmajak neme koşmaz. Gaýtam tersine öz pikirlenme ukyplaryny ýitirer o taýda. Körüldi ya zehiniňi ýanky o sürüyün içine koşulýan, gidýän. Onda o taýdan çykmam bilmeýän. Doğru. Hökümet iş başaramak diýip wagtynda gurucu meclise tapşyrsa janynyň ýarsyny gutardygy bolar diýe. O ýeki özünki däl bir topar neme janyny gutardygy bolýar. Bu beýle dowam edip bilen okda. Başka da tavşırmalı adam tuva orada tavşırıp biler bolun ýöne tavşırmalı da zat ýok da. Şoň üçin gurucu meclise etmeli. Bu zatlaram şu gurumoçulugum biraz tecrübe bilgi o neme bolan soň ediler. Bu gurumoçulugum Türkmeniň taryhynda bir bolan gurumoçulugum däl. Ne şular ýalak ýanky apaditýat diýerler. 30 ýyl mundan öňçe bir aýdýanda atlamdy, şo atlar aýdylmaly. Ha, yıldızı bilen, nemeti bilen. Şunu aydırların yeri yok. Aytçağa da sözüm veren oklar. Bize alaka söz veren oklar. Oğur diyenler. Şu adam diyorlar. Esas edemem bir ünsüm çeken yeri var da. Özleri kaçanda şol hökümetten kaçýarlar. Ýöne bir günä ýönkejek bolanda kaçan hökümetiniň beren maglumatyna esaslanyp günä ýönkeýärler.
Orada ona diyeme yani bu paralel ya proxy diyene proxy. O proxy bunlar yani şon varatarları bu zatlar var arada kan aytdı. Yani bar metotlarını demelerini bunu yaptığını biliyet. O zatlar açtık. Ya bu oyunları demeden o �𝐎𝐑𝐀 içinde de bu adam 7-8 tane grubu var. Hem bezeti berdi Muhammed o kucaklap yani emetçek korkuyorun oklar o birinin o ayını radyalar o erkim burada ağılacak demetcek kadanç başka demeleri yok. Hakikaten. O daşından kıyırdık görünürüm o doğru faktlar doğru oluyor. Yani düýüplü meselelere yani şu devletin möhletini bitirenlerini şunu formüllara vadet bilen oklar. İslen oklar. Bu devamlı diyorlar. Devamlı. Bu gemeti bitti. Srop prigodnus diyordu. Srop geçen neme konserve alak bırdat. Taşının yılpırlok abloşkası var. Fasadı. Onu ovadan lap saat edip ne prezident ayırsak barıp özümüz otursak diyenler de ınanıp görmeyenler adamlar. Bu sistemanın büyüğünü. Yok diyeme berde düşünmeli adınız. Yani hükümet bilen devletin nämediğine ilkilek soňa düşünmeli. O devleti kurman hükümet kurulunna şu wagt hükümet var formalle. Öyle devlet yok. O devletin institutları olmalı. Bağ olsa. O da yok. Yani atlar var. İçi boşta. Bolluk derler. İnni yani son devletin içeri institutları bolman hükümet bağ olsa o hükümet değerli hükümet bolur. Demiş etiyen. Bu mafya burada da çok önüne edilen işler ediliyor. Şunu görüp olsun. O ilkilek devlet kurmalı. Kurucu meclisin nemeti devlet kurulu ya. Onun siz hükümeti o sayılı uyle bararsanız o kazanırsınız oturursunuz. Yani devlet kurulmalı ilkilek. Devletin akli institutları işler yalak bir. Sayılı sisteması daha da olmalı. Hakikaten şu hiçbiri baştan ayak hiçbiri devletin kurulmayandığını hiçbiri ağzap bilen yok. Düşünen yoktur. O bilgi yok. Çok Türkmenistan'ın para ver ya da vermen yani Gutaran üniversitelerinin institutlarının demeleri. Yine size düşünüklü olur yalak. Yani devlet institutları işlemesini o yönde neyle koyanını görmek için şu an köpüğünü Türkiye'de Türkiye şu idişine şu an akımmadır. Şu idişine gitti. Yani Orta Asya Respublikaları ve Dağıstanlar şeyler. Türkiye şoň 6-njysy bolýar. Ama devlet institutları edip bildiğinden karşı çıkmalı yöne. Häzirki wagt oň ýaly hiç hili bir tepki görünen yok Türkiye'de de. Yok onu yani devleti eline geçirenler neme diýär? Şurnalyk bolýan. Şu wagt edip görende adam yani konstitusiýany anayasany üýtgedip yani etkenlerem öýde goýup aýrarýalak demekçe bolýar. Şonu geçirde bitti onda 6-njy yani Orta Asya Respublikalarynyň biri bolýar Türkiye. Parlamenter sistemadan prezidentlik sistemasyna geçenden edip başladı şu zatları. Yok demeni Elalya'da yani hukuk sisteması o yani kararsız olmalı kuruluşlar oluyor, yani institutlar vardır devletin. O şu institutlar buradan nemesine geçti mi bittidir. Ne Türkiye'nin önünde neme dur, Erdoğan mı ya Türkiye mi? Erdoğan'ı da matlagat sonrası matlagat verdi de bizden matlagat gören adam değil oluyor. Çağlar'ın hatiresi için şu an ben 10 yıl bundan taşla diyelim. İn doğrusu 12 yıl bundan.
Şu adam çekilmesi gerek. Olmasa da yani özüne belki de yani gerçil yaşar, udok yaşasın olun, yani çağlara var. Devlet değil ama çağlar, çağlar var, aktıkları, çoğulukları var. Türk milleti hiç gözünün yaşına serede oturan yok, asar Yo koyuyor. hiç milletten seyretmiyor. Yankı dile zaten çoğabı bir yerlerde soruluyor da. O devlet kalıcı oluyor da. Bir adamın ömründen uzak oluyor. Hem de ömürlük kalıcı olmadı da in olmanı bir adamın ömründen uzak oluyor. O da yani düşüncesi Türkmen Üniversitesi'nin utorunu alak olur. Hiç üniversiteden utormandı da olur. O son için meni Türkiye'ye salan o. Salma barcağım değil. O Türkmenistan'a salan o. Salma barcağım değil. Yurdu yamanlayan diyem Türkiye'de. Yok bilem o neyemediğini olun yani aeroportta almadılar. Barıp diyorduk da. Ya demirinden ya kömüründen neyemediğinden olun. Tanaman duran oklar. Özbekistan'da şoňaly karar kabul edecek diye bir habar okaptym. Türk zat Özbekistan barada yalan yanlış maglumat paylayanları Özbekistan'a giriş qadagançylygyny girizmek diýip habar eşitdim. Indi Türkmençeler Bulor bulorum şonnalak şu ekrandan neme. Ben yani Türkiye'nin aeroportunda o samolyotun düşümde içine salmadılar. Ondan bir topur nemelerin yanına oturdum. Gülüş anekdotaydı şu otur yani. Hem bezetem yani içeri işlerin nemeleri. Sistemde var diye biz bilemiz yok diye de. Ne hem için ort biledi soruyorlar da. Yani bir men videom çıkardı. Ne şum çinliydi. operatif işleyen iken diyelim. Belki değilim. Yine bir kunlukta Türkiye'de 6 aylık ikamet kimliklerini iptal gelip başladı. Esasen Türkmenler sistemden başvuru edip bolanok diýerler. Soň näme edirlerken ne? Öýüňde gaýdym. Yani watanyny düzedim. Ay, häli nime? İslenmeýän ýerinde durup näme etjek? Gaýt ýurduňa da lan. Yani Türkiye elbet diýerler. Türkmenistan elbet diýenok. Türkmenlere oturum näme diýe? Ikamet kimlikleri beren ýok. Şoň üçin ýaman. Hem meselesi yani bilim sistemasynyň tizi getiren derecesi. Şu tidin hem yani sorulaňyzdan, özüňiz alyp barşyňyzdan, davranışyňyzdan, iş edişiňizden hemmesinden görünüp turda. O tizi gaty 100 ýyl ýydadyňtyrlar. 100 ýyl. Ödem yankı şuna öňaýak neme yankı bilim sistemasy bunu edip bolanokda. Onun propaganda nemeti. Bilim propaganda. O yine de bir soru demedipdirler. O jurnalistler yok diýdiň diýip o maňa şikayet demedipdirler. Yetiripdirler. O yok durun demesini düşünürüp berdiýerler. O düşünürjek bolayın. Yani Sovet demetinde jurnalistika diýip at bar, neme var? Olaň hem de propaganda bilinmiş. 100%. Sovet demetiniň ýalogyny propaganda etmek demek. O Sovet Soýuzy ýykyldy. Ýöne siz bir jurnalistin çıkıp şu zatları Türkçene itiraf diýerlerden. O biz Sovet döwründe o kärimiz şudy. O Sovet Soýuzy ýykyldy. Indi bunu düzeltmeli. Şunalak bolmaly.
deyip bilen jurnalistiniz var mı aranızda? Şoňa düşünenem yoktur. Şu adyňyz, käriňiz, hünäriňiz nämeden bolsaň şonu etip gelýär. O da propaganda. Başka hiç tatlı. O bu düşündürsem bir elementar düşünmede alakta da yok ben. O kimin propagandasını edip bilersiniz? Ya şolun kin edersin. Başka kim kin et? Hı hı. O. Yok üstten at yok. Yani Sovet Soýuzy möhletini bitirip yıkıldı. Ol bir eýem Ulanyş möhleti biten o sistema çöktü, yıkıldı. O täzesini gurduňuz mu diýip soraw bermeliler özlerine. O şonu beren oklar. Şunu içinden beren oklar. O elbet bu gowy ýat diýip deme diýerler. O sen onu gurmasaň, düzetmeseň. Ne biz yani eýeçilik barada mülkiyet o yani badarlyk täzesine geçmek üçin ilk mülkiyet reformasy diýsem ýalňyş bolmaz. O eýeçilik nemedi? Tu yer eýeçiligi mülkiyet reformasy diýilýändir. Yani doğru aýdylanlar şeýle bolmaly, türkmene düşünür ýalak. O şonu düşündürüp bilemde yok. 5 ýyldan beri özüm aýdyp ýörse. Özüm aýaklaryň aşandy şolda pullugyny, baýlykdyny, o şu sistema işlemede o da vuruyor, tudap bete toprak bolýar da. O delillerin başga da peýda bolanok. Yani nemeni geçirmeden mülkiyet reformasyny tebelken mülkün derler. O gaýtam yani juridik fakülteti 100 000 dolar berip okuw ýerýän. Sonrala karz gowalalyp jaý salýan. O birim gelip alýar. Ya da üstüne traktör sürüyor. Ağlan olup görün. Vaydi. Ondan soň aýdylýan zatlarym kän gabat kelýär öňümde TikTokda zatda. Çykýarlar ine hormatly prezidentimiz, hormatly arkadaşymız diye size hat ýazýar, size hat baran ýok diye. O näme üçin bar? Sizde döwlet ýok. Diňe KGB'niň elinde. O bunu gurmaly, yani gurulmadygyny biz dürlü tuğutnamalar bilen size yani düşündürüp berýär. Yok gurulgy ba diýenem bolsa düşündürüp berin. O niýetinde var, haýsy sistemasy işleýär. Yani adalet bolmasa hiç sadyň bolmaýanlygyny o siziň hämçe düşünmeýändigden bilýän. Siz ine misal üçin hukuk goraýjy organ diýip kän eşdendiňiz 30 ýylyň içinde. Doğru. O şonu näme kän agdaýardylar? Hep soraw berip gördüňizmi? Oguruş ýok bolan doňar näme diýerler. Şuň beýniňizde taljak bolup diýerler. Yani garaşsyz bolmadyk hukuk formatyny ýitirýändir. Yani o hukuk siziň garşyňyzda işleýändir. Çok garaşsyzlygyny ýitiren günden siziň garşyňyzda işlep başlaýandyr. Şoň üçin size misal getirýän Edil şuwat ne Türkiýe seredin şo hukuk garaşsyzlygyny ýitirdi. Bolup gören zatlarym göp dursun. Şu Apietli oku bunu. Şu zat ýadyma düşdi-de. Eger bir ýalany yeterlik derejede gıýkylykly, uzyn we tiz-tizden aýdyp dursaňyz, adamlar ınanar. Adamlar bir ýalana ınandyrmagyň açary ýalany izigider gaýtalap durmakdyr. Ana. Goebbels. O. Ben aýdan aýtdym. Şu ýadyma düşen soň ortağa çykarayyn diýdim, şu zat taýarda durdy. Yok, garaşsyz derler. Onun yani saýlaw geçip böler, o saýlaw sistemasy ýok.
Hiç. Onun saylağı geçirdik, ben saylanan prezident diýerler. Ya da men yani milletvekili diýerler. O saylaw sistemi ýok. O kanunum ýok. Bir instruktor Sovet döwründen galan deme o Ulanyş Möhleti biten boldatlar. Sovet döwründe de formal, hemme zat formal. Bizim şu atky Türkmenistan'da Sovet Soýunyň ýykylandan bilinýär. Bildiren o. O bildirmeýäniň hemme zady ortada dur. Şolaň siluetlemelerini içinde dur. Ne ben yani haç kuşkuda haç var da. Yekaterina haç. Şonu bir nemen imperiýaň simbolü. Oň önemli siz düşünýän näseniz bolun oň önemli şeýler urlokandyr. Şoň üçin ýykyp bilýänlerdir. O Leninski skwer dip Lenin wagydyr. Lenin aýryp bilýänlerdirler. Hiç. Şo zatlar aýrylmasa siz garaşlylyga çykdyk dip hiç alınmaň. O siziň başyňyzda akam şolardyr. Yani şolaň bitlerdir. O daşında yani hakiki apazitler ortbörün demeler vardır. Hakiki diyenler koşudurlar içinde. O da edirsin hökümetin diyalaktır. O ikisi şeyle olmalıdır. Ortada nemetnedir onlarla. Bu ben formülası boyun kişiler başka ütköşük demeleri yok abi. Ne adatlık radyodan yani Türkmenistan kıvabasının bir filialidir. Yung filiallerle doğru demet bile noktaları inne filiali yalar işler. Şu proxylar rotayda gurlayandılar. Rahat demet yandılar. Ama benden gelip interview alsınlar da. Sırtları çatmaz. Çağıranda Şu da atmışlar ayırırlar. çağıranda da gelmeýelere ay sizin iyi veren hatyňyz görünmedi diýip. O bir bukuluk gelecek oldu. 10 yıllap gelecek dip geldi. O edesem gelýändir olun diýene. Eden onu işten ayırırlar. Onu bilýärler. O başka soruňyz ýok bolsa men ýeke gurlap oturmaýyn. Abdurrahman. Oo. Kän bir Bize soru berýänem ýok. Yok. Gysga tutup şutaýda kesibem bileriz. Bolýa. Ýalňyş aýdýan bolsak öram aýdyn. Kommentaryalary. Onun komentariýa ýazyň. Abone bolun. Şonu aýdyn. Like basyň. Bu zatlar gaty önemlidir. Sebäbi köp adamlar seredýär. O ýa-ni demäň algoritmine düşýär-de YouTube'un. O hemme zady beleş nemetjek bolup durmaň sizem eliňizden gelýän bir zatlar bir ediňe. O ýa maňa senem türkmen bolýan deme o wan. Sana gidip gelipdir-de. Doktor. Senem türkmen bolýan. Ýagdaýy bilýändir. Ýetdi. O gülüp belletdim menen. Owa şu neme yeri gelende pul ýardymyny edenlere de sag bolsun aýtjak. Atlaryny bir-birden okap biljek däl. Dağanyk ýazylygy duran. Ýöne kim koşan bolsa ellerine, jübilerine saglyk. Ellerine saglyk, jübilerine bereket. O bizi dileýçi nemetdirip bermäň ýaşymyň soňunda soňra bermejek bolsaňyz pul beriň. Gün aýdýar. Owa. Sizem watanyňyz üçin bir zat ediňiz. Ol ýa-ni size hiç zat bermeýän, ýa-ni uniwersitetiň dekanlaryna, rektorlaryna 100 miňlap pul berýär. Siz ömrüňizi köýdürýär. Geleceğinizi uğurlayan adamlar şolar.
Däde de görmediklerini bolup, bilmediklerini bolup. Size euro diýen zatlar şo zatlar da. Onam siz ýeşirip bilen dok. Siz ýani daşyna çykaňyzda bir ýere gideňizde ýani başga tyrda düşeňizde ýüzüňizde görünip durur. Şo Türkmen ummerden utortdur diýerler şo. O hakykatdan hem şeýle. O adamyň ömrü kül. O tabimet ýani şahsiýet diýilen zatlar ýok edýän ekenler-de. O bolýa adamlar onu mene daýda jemläýin. Ta oğlum saglykda görşeliň. Gaty gaýrym baýdanymyz bolsa da bagyşlaň. Ýöne düşünjäm şol. Siz Merdan Meredowy nemetip görmän ojaga doglan, oglany pakyr. Emme günen oň atyp bersiň. Bulanyň arkasynda şonu ulanyp, dünýä gadanjyny edip berler. O özlerim çağlarını Amerika eylek beylagam iyi berýärler. Hem bejer görünüp durur çağlarından bu. Şolum çağatlygyny. Bolýa sag bolun. Saglykda görşeliň. Geleniňiz üçin sizem sag bolun. Ildeşler sizem soňuna çel dinleýäniňiz üçin, soraglaryňyz üçin sag bolun.